Siz çağalaňyz, uyanmaktınız, olay siz söýmegin besedenok, olay men näme unutdum kam dip pikirýärler. Siz aglanmaktınız, olay size näme üçin aglayan denok, ýöne göz ýaşyňyz süpürýärler. Siz gynanmaktınız, olay näme üçin ýüzüň nida boldy diýenok, näme üçin gynanýaňyz, kim göwnüňize değdi dip soýýarlar. Siz sazikten almağa giyecek alıp bayanızda niden tapıyorsunuz diyen oklay, bedemsiz gayşayyalay. Öyün içi ulamıcı vakti, nem için telefona uyman notdaysın diyen oklay, olay dine sizin öydülüğünüzde beğeniyalay. Yok, biz hiç maşa koyamız yok. Biz dine bizi çağalayı nerede tebilemeğini ötüyeriz. Kıyın zat yok. Dine söygürlen. Öňe bir paýhasly aýal bar eken. Ýa-da hakykatdan bir paýhasly da bolýar. Öňe bir gyzy bar eken ýetişip kemala geldi. Rakela bolýar. Gyzyna nesihat berýär. Gyzym diýär. Durmuşa çykandan soň diýär. Şu ýan ýoldaşyň üstünden bana hiç ýyl arşykaýet etmedi, araňda näme dawa edýär bolsa-da, maňa gelip şolar aýdyp bermedi. Yani ýoldaşyň üstünden arşykaýet hiç ýyl gerek gelmedi diýär. Gyzym haýran bolýar. Näme üçin eje diýär? Men şunça wagtlap diýär, şu ýaşyma çenli iň ýakyn sirdaşym sen diýär. Näme bolsa-da diýär, kıyın günüm, gowgunum, şatlyk wagtym, gaýryly wagtym diňe sen ulap paýlaşýar. Men näme üçin beýdi ýa-da? Ana, ejesem jogap berýär. Sene diýär, ýoldaşyň bagşlarsyň diýär. Men onu bagşlap bilmerim. Netijäni özüm çykaraýyn. Netijäni özüm çykar. Oğlum, Ha? şu näme zat? Ruçko. Hani galdyran şonu? Indi bu näme zat? Kerpiç. Hani bunu galdyran? Ağrıkanay. Indi sen ulalaňda ruçka bilen işläsiň gelýärmi ýa kerpiç bilen? Ruçko bilen Ruçka bilen işlemek üçin näme etmeli? telefonu koymalı ve işlemetmeli. Öňe bir garyzadym ogly bilen seýlekde oturan ekenler. Öňlerine de bir serçe gizmelap beren eken. Onu kakasy oglundan sorapdy. Oglum bu näme? Ogly kaka bu serçe diýip jogap berdi. Ýene bir salym geçirip kakasy täzen sorapdy. Oglum bu näme? Onu ogly bu ýerde kakar bilen kaka ýalňyz aýtdym serçe şu diýip jogap berdi. Ýene bir salym geçirip kakasy täzen sorapdy. Oglum bu näme? Bu ýerde has kakar gelip ogly kaka näme bilýeşini diýäňmi? Serçe şu ýalňyz aýtdym ha, serçe diýip jogap berdi. Onu kaka hiç zat gürlemän gidipdirdi, aňardan bir günnölik getirip, oglum, şu günnöligiň şu sahypasyny okap ber, ýöne daşymdan okudy. Onu ogly okap başlapdyr. Men ýaňy 3 ýaşda bolan oguljygym bilen seýlekde oturmağa gitdim. Öňümde de serçe gezmelap berdim. Oglum menden 21 ýedek kaka bu näme diýip sorag berdi. Menem 21 ýedek oglum bu serçe diýip jogap berdim. Şol bir soru 21 ýedek gaýtalap sorumagyna hiç ýyl gaharlanman, gaýta her ýedek men oglumy bolan söýgüýüm artyp, men ony bagryma bassym. Günlükde şeýle setirler bar eken. Netijäni özüň çykar. Bir gyý durmuşa çykypdyr, durmuşa çykan soň gaýnenesi bilen oňşanok diýär. Ýanky kisi bir-birini ýigrenip başlapdyrlar. Ana o ýanky geldim men arkaýyny ýaşaýyny şu gowsy diýipdir, gaýnymy zäherläp öldüreýin diýip pikire gelipdirdi. Zäher satýan adamyň ýanyna bardyr. Barwam daýy men şunu ýaşyna ýagdaýyma gaýnelim halam oňşy öldüresim gelýär. Maňa bir zäher ber diýipdir. Ýanky daýym bolýar men zäher bereýin ýöne şertim bardyr diýipdir. Bolýar şertiňe taýyn şu öldürsem bolýar men gaýnelimden diýmasam bolan ýigren ýaşap diýipdir. Onu şertimi diňle. Birinji şertime sen hemme zäheri bir de bermersin. Bölekläp 6 aýlap berk edersin çaýyny goşup diýipdir. İkinciden hem diýipdir, sen gowy bir gyzgyn gaty gowy gatnaşyga ýermeli bolarsyň gaýnynyň bilen diýipdir.
gowy görmeli, şunuň bilen gowy görüp gezmeli bolsaň diýipdir. Sebäbi ölenden soň birden adamlar ne geldi bilen oňşanokdy, geldi zäherlet diýen pikire gelmediler. Ýa gowy atnaşy ýermeli bolsaň. Olam bolýa aýdyşyň ýaly ederin getir zäher öldürip zäher alyp gidýärdi. Gidip çaýna goşup başlaýar. Ýa-ni zäher satýan aýdyşy ýaly gowy atnaşy ýet başlaýardy gaýny bilen. Ay bir ay geçe, 2 ay, 3 ay geçe bolýan. Ýa-ni gelin gaýnynysy bilen şeýle bir gyzgyn gatnaşy ýerlerde bir-bir gowy başlaýardy. Soň ýa-ni gelin edeni işine ökülüp başlaýardy. Gaýny ölmeli islämok. Ilgap ýa-ni zäher satýan ýaly barýar. Daý gaýrat etmäňe bir zatlar ber. Ýa-ni zäherni ýuwar men gaýnyny ölmeli islämok. Aslynda gowy ýaly eken men gaýnyny ýöne. Men özüm oň bilen gowy gatnaşy ýermänim üçin ýigräp beren ekenim, ölmegini islämok diýär. Onu ýa-ni zäher satýanym aýdýa. Bar geldim diýär, arkaýyn gidiber diýär. Men sana aslynda hiç zäher bermedim. Men sana ýöne köýje bir çaý berdim dik goýar. Netijanem özüm çıkaraýynmy? Netijanem özüm çykar. Öňüm gaýnynysy bilen gelini bu damy dawalaşyp gedýän ekenler. Gaýnynysy gelini men senden uly, sen men diýen etmeliýän eken. Gelini bolsa, ýöne meňem islegim, menem isleýişim ora ýaşasym gelýär diýän eken. Şonu gaýnynysy gelinini dawalarynyň soňuna kot goýmak üçin gaýnatasynyň ýanyna baryp maslahat sorumy teklip beripdir. Bular gaýnatasynyň ýanyna barypdyrlar-da aýdypdyrlar. Biziň aramyzda dawa oturany, sen biziň dawamyzy çözüp ber diýipdirler. Şonda gaýnatasy suw alypdyrdy, stakany suw guýup gaýnanysydan sorapdyr. Stakan dolumy diýip. Gaýnanysym paşty dolu diýipdir. Onu gaýnatasym ýene de suw alypdyrdy, stakanyň üstüne guýup durýan suw stakanyň çoğup daşyna dökülipdir. Şonu gaýnatasy aýdypdyr. Öňüm hemme zat gylyň üstüne durka ýene de öz ýerini etdirmek isteseň, araňyzda diňe dawa bolar. Şoň üçin beýleki adamlaryň islegleri üçinem ýer goýmagy başar diýipdir. Netijany özüň çykar. Daýy, siz näme ýynanyp oturýarsyňyz? Aýdym. Bu zatlara düşünýärden sen ýaşdan entek. Men size oyuncak koyarım. Men de kanyonu gıynanma. Oyuncak bilen bitýän bolsa-da bular. Sen düşünmäň gyzym. Men ýeke galdym. Hiç kime gerek ýok. Hiç kimem halan ýok. Hiç kim halan ok diýäňizmi? Hiç kim. Siz torş hemmetinden sonra koydunuzmu? Aha, oğlum, alma getirdin mi? Bir bana verecek mi? Vah, çağda beresi gelmedi öýdän. Birinci değişenim hasılı çıkan şunları ayınlayı kalkamam. Şoň şüýnem adamlaryň kalby ýanan wagty ony daşyndan hadymlar görüp bilemem. Netijany özüm çykar.
Ýaş bir çene baran bolsa ýigitler, gyý saýlangda hijem gydman görküne. Nesil dowamatyn ýöreder ýaly, perden söýmek nesip etsin her kime. Aljak bagtyňyzy özüňiz saýlaň, goýmaň ony hiç bir zadyň erkine. Uşlap, uwondurup enen ataňy perden söýmek nesip etsin her kime. Her bir adam saýlap başarmak gerek. Gawynyň ýagşysy düşdi görkime. Mertebäňi saklap biljek gyýdalyp, perden söýmek nesip etsin her kime. Tanap alyň gylygynyzdan nany. Soňam durar ýaly şol wurdurkuna. Tarihte ýyl boýjak ýyly we paly perden söýmek nesip etsin her kime.